Ýurdun içindekilerim ýurdu neme dip çykmaň derdinde häzirki wagtda. Ýurt terk edip çykmaň derdinde bir zat edip çykyp bolýarmy? Nädip çykyp bolýar? Hemme işin derdi şol häzir daşındaklara nirde has goýar wa dip gözleýär, içindekilerim nädip daşyna çykyp bolar diýär. Şol arada däl ýaňy ýakyn bir kullukda şol bir ildeşimiz biri bilen gürleşdim bolyn. Men diýe öýe gidesim gelýär, ýöne garanky görýän diýär da. Ojagyna, hojalygyna gitmegi garanky görýär öýüne. Men häzir gaty neme söz tapamak. Bunu nähile tarif edip bolýar häzir bir ýurt türme var ýani ýalyk nemeni Kimaz ber ýerde. Son ýalyk geçirýän mümkin. ýok ýurdu barsa özüni erwet duýjagyny bilýär. Öýüne Garanky. öýüne gidesi gelen okuny gaty şo taýsy biraz neme diýär da ýöne. Ona mendi bir adatdan daşary bir ýagdaý höküminde aýdan okdy şo normal şo bizim ýagdaýymyzyň diýen ýaly. Bir hili men şoň ýaly düşündim da, indi özümde de şo bar aslında da. Ola şeýle. Ýurdun içindäkilerin hemmeti şeýle, ýani bir zat edip ýurtdan çykmaly. Men o taý näme meňzetýän niýsene, seret ine ýurdun içinde türmeler vardyr. Odan depe ýene odur budur. Indi bular kiçi türme diýip hasap edýän. Türkmenistanyň özü we umumy meçhöründe de bir türme bu. Bu nähille görülýär, ine tamojnlardan çykjak wagtyň migrasiýadan, meselem samolyot bilen uçjak wagtyň Aşgabatyň migrasiýasy ýene bir ýerden ýa-da ýer bilen gitjek bolanda da daşowyň ki dadynkydan geçjek bolanda memen gapsyndan geçen ýalakydyr. Türmän gapsyndan geçen ýal. Bir giden pulwaryny berip hemme ýerden zatlaryň barlap döküp içine çenli hemme zadyny. Edil ulu türmeden çykmak da, ýani onda da adamlar begen çykýarlar şol ulu türmeden çykmana. Neme pul berip, para berip. Häzir heýdeki türmeleňem içinde nähil edip çykýarlar adamlar. Pul töläp, para töläp çykýarlar. Ýurtdan çykan adam aýny şekilde ýa-da soňam içine giresler gelen ok. Näme üçin adam özü bilip şo taýyp barasy gelmeýär türmedüni. Ýöne Bilen soň wada edýär şoňa. adam baýyňyş şo taýda eýem köp kabul edip durany biz diýe ahyr soňa barmaly orta taýyp diýär da. Indi mümkinçilik tapsa barjak gal ýöne şo taýda eýem şol belli bir ýerden soň eýem men pikirimçe bir umumy köpçüliklerin bir düşünje döremeli da biz ýa şöýdip öýümizden gaçyp başga ýerlerde gezip görmeli ýa-da şu meseleni çözmeli. Soňra bu haçan açyň çek beýle. O nemeti var da bunu. Seret bizde yurt düşünjesi, yer nemeti ýa-da watan düşünjesi diýilen zat ýok. Onu aýrypdyrlar. Şondan gelýär. Ýani watana ýurda bolan söýgü zat ýokdur. O diňe zat da batyr biziň ýaýlymlarymyzdaky aýdym sallar bar-a. Onlar da var watan söýgüsi. Watan habarlarynda ýene-de ýa-da şu Tan edýärler. kanallar vardır. Hawa tans edip watan O neme de var eken seret watan habarlar diýdiň şeýle burada. Şugun Google'un üstünden gara öýdäkiler öyle gepleşdim bolyp. Türkmen kanal anarsynda türkmençe telewizor görüp oturuyor. Men aýtdym türkmen kanal görýärmi dedim. Ya Türk geň alymda, geň alym bolyp. Türkmen kanal görýän hawa sagalar var. Neme? Ejemde altyklary, agamyň sagalar var. Şolar görýärler da, şolar görä nemede açaý diýip açdyrdylar diýär da. Diýjek bolýan man menem girip göreýin diýip Google üstünden Türkmenistan'ın nemelerine girdim bolyn. Ondan barsaňyz arkada diýem kanal açypdyr ha. Oy. Gülkümeler, gaterwet gülkümeli. O ýerde de kanalyň içine girip gördüm ýa gönefir gidip dur. Primo efir gidip dur ýerde bolyp. Şu telewizor çykarýanlaryny Google'un üstünden berip durlar bolyp. O arkada diýip şagar açypdyr, şonu öwüp otyr biri.
şäherin diye ışıklarım diye ışıklara şäheri bir görüp görýär diýip. Gatty bir neme zatda negatif ne mallymda şonu diňläp. Arkada diýip kanal açypdyr ya. Diýsek bolýar şolar ýalyk nemeler bilen öwüli sözler bilen ýanky ýeňişden aýtsyň ýaly. Ha. Näçe nemetlerim halk bilýär da içinde näçe derecede ýaşaýyş bar, näçe derecede ýaşaýyş ýok. Ya içindekilerim ne görseňiz özüňiz ýakynlaryňyz bilen ýa dost ýarlaryňyzla gepleşseňiz. Mene şonu ýalyk bilemek siz näme geler? Çıkıp bolmazmy ýurtda daşyna diýip. Şoň galadasynda da awa. Näme de. Şaýda ýa 2005 bilen 2007 aralygynda men Türkiýe'ye gelip gitdim da şoňlarym işsizlik. Şonda endi bärde gezip öňül arasa gowa, ýaşyl otlar, baglar, bir dukanlara baran isleýän zadyň bar, ýani puluňa, gaýratyňa bagly islegiňi, iýmek isledik zatlaryňa diýen. Oňa internet, telefon hiç problema ýok diýen ýalda. Oňa 2007'de bardym, molen aeroportdan indim, men mol nira geldim, men dünýä mütgädi da. Oňa neme, minne taksistem ýöküň tutmaly, sen da Türkden geldiň. Diýip bara, maňa Aşgabatdan mara gitmeli da endi men. Benim aýtdym, näme diýdim, Türkde zikka kakalarmy diýdim puly. Ýöküň tutderiň ýaly. Ýani zikka diýmek peçat etmek da. Ha. Ay ýok öyle däldir bol. Ýani seret eýem şol näme? Bizde ýöletden de atçapar çekides diýler, oňa bolan maşinistda da eýem şu birinji adam meni sokjak bolup durda. Evet şöyle ýuwurlanda ýuwurdyň içi. Öýe bardym bolan, oha bardym tozan çagyl kaýerde. Öýe girýän bol bärdak jaýlaryň aňyrdak jaýlaryň nemesi endi jemläp alanda ýene ýanky söz gaýtalatdy da. Nira geldim. Ýöne ikran çağırma, neme gelinma, neme ejemma, şolaryň nemesi çekip durda ýani. İki çağan bir geliniň barmy? Edil şowat şonuň ýa-da. Doğa men. Owa. Häzir on ýalyk dämi? Yo indi şu adam sana indi köpelde ol ýöne yarım bar diýär. Ondan Sisteme Türkmenistanyň durmuşyna öwreşmeli ýolýanda şowa. Häzir hem şol ýalyk indi. Başga bir dünýä hawa ýer bar, gaty täsir. Täsir nisem neme üçin täsir ýanky daşary Ýok seret. ýurdun nemelerinde göz ýetiren adam üçin täsir nädip ýaşap bolýar. Şu nemesinde ýaşaýyş ýaly ýeňiş burmut. Şu nemeni şu howany saklap durlar. Häzir eçemin şondan başga ütköşük bir dünýä salyp başlasam, ýa ütköşüklük girdip başlasam ýurdun içine, uje ol işlenip alınıp barýan protokole deň gelenok. Şonuň üçin nägilek bundan hem beter etmeli bolar häzirkiden. Planlar şol häzirki wagtda ýöne bundan beter bolsa nägil boljaklar bilinip dura häzirki wagtda. indi häzir ýeňiş men bir iki sözüm galdy da bir tane. Indi ýanky meni öýe çeken güýç bar da şu taýda. Indi şoňa şu wagt azık emedi, ýani ol ýurt oturumlyk diýip bir neme bar da oturumly, ýani şu taýda ýerleşen adam. Şu güýç çek orany seni aňryk. Indi soňky döwrüň hasam beterleşen, soň halkam gidesi gelen ok bäde de zorluk çekipdi. Haçana sen 1 gün, 2 gün, 3 gün bäde de sen isläp duran oklar sen bir neme bolýanda ýurduny eýe çykmayan adam hökmünde seredýär da sana. Näçin ýurduňyz gowy dälen düzedip bolan okmy? Gitin öz ýurduňyza. Ýöne ýurdy ýetmeli, bunu itmeli, etmeli, bir gün gitmeli şa ýurda. İçeridäki hoýanky howada bar, ikmanda häsiýetini beripdir halka. Çölde ak diken vardır, wagty gelip bolan çukurdan çukura tol üýşüp öz ýaly ak diken toplap ulakan bolup dera. O ahyran soň şol bar, baryp çukurda oturýar, hiç giden ok şol. Barmaly ýerine bar o. Giden öz ýurdumda barmaly, bulunmaly erte. Awa merdan gaçy dogry şo aýdýanyň ýöne bärde ýanky alur ýagdaýam bar. Umumy
indi bir adam, iki adam däl, hemme jemgyýet şonu çözgüdi, şahsy düşünýär birinciden. Her kim her birimiz aýry-aýry alyp görsek, hiç birimizden misal üçin ýanymyzda ýene biri bilen ýa ikinji kişi bilen planlanan bir nememiz ýok. Özara maslahat edip ýa-da özara biz bir ara geleliň da şu meselemizi çözelýin diýilen bir düşünje ýok. Şo bolmanlygy sebäple şonu biz bir neme alyp göreli, bir hojalyga alyp göreli hemmemizem owa oglany. Owaň içinde misal üçin bir hojalyk, haýtamada bir hojalygyň içinde bir ýankal bir düzünçilikler bolsa ýa-da bir türkler aýdýar dengesiz diye. Oň türkmençe näme bolýar? Deňagramlyk ýok bolýar. Deňagramlyk gitdi. Bir hojalygyň içine alyp göreldi. Bir misal hüküminde. Şonda şu hojalygyň içinde her kim öz kellerine hereket edip berse ýa ol nemesini ýitirýär, hojalyk manysyny ýitirýär. Hojalyk ýok otaýda ýa ol bir neme hostel diýip alaýalda her kim giripdir şo taýda ýaşamana wagtlaýyn. Öz isleýşä hereket edýär. Olam şomani gelýär, şo derejä getirilýär. Olam eýam ýanky bizde kol gurrun edildi, bu neçelik kan gurrun edildi. Maşgala guruluşy diýär. Maşgala guruluşyny dogrulygyny döwýär. Sebäbi ejesi öz derdi bilen, kakasy öz derdi bilen, çağalar öz derdi bilen diýilen bir nemeni ortaga goýsaň, tablony, bir suraty şo taýda ýam görünip durda. Bir maşgala däl diýmek, ýa bir hojalygy ýöneki bir hojalygy alyp göremizde. Şoňa alyk bir ýagdaý umumy Türkmenistanda bolup dur. Her kim öz ýerlerinde däl etmeli işini edenok hiç kim döwlet wezipesini eýele oturan adamlar başga maksatly otyr. Ýa-da asl ýurduň eýesi halka asliýetine näzer edende. Halk diňe döwleti döredip bilýär. Eger halk döredip bilmese döwleti, onda ýanky döwletiň başynda oturan adamlar öz şahsy bahwitleri, şahsy islegleri bilen eger ýurdy dolandyrsa, ýa mutaýda demek bolup gidýär, düzgün ütgäp gidýär. Ýa-da bir owaň mysal alaly, owaň içinde aýdaly bir topar bar, nähil topar diýeli, ne türkmençesini tapamak şu bandit topar diýeli, bir tane garakçy topar. Eden edip hiç kimem ses çıkaranok. İslan öýüne girýär, islan öýünden bir ýaş gyýyl maşgala bolsa alyp çykýar. Öz nemesine ýa-da başga bir öýe girýär, şo taýda bir nemerek zat bolsa alyp çykýar, bir gymmatlarak zat bolsa alyp çykýar. Şeýdip eden edilip berilen bir owany gözüne getireli. Şo taýda näýlik bir neme orta çykýar surat. Yurt ana şo owany yurt derejesine ulaldy aýmaly şu şoňarak bolup durda. Bärde meňe aýtjak bolýarym şol birazjyk bir her kim yurtdan gaçjak bolýar, her kim mümkinçiligini tapsa o käbir nemeler çykýar, öňüňde ildeşler zatlar çykýar. Baran ýeriniň yurtdaşy boljak bolýar. Baran ýerinde galjak bolýar. Näme etmeli? Şol Türkmenistandan uzaklaşmaly bolup bildigine mümkinçilik tapsa, şo diýe nemeden uzaklaşjak, şo taýynyň watandaşlygyndan çykjak. Şo derece gymmaty düşürilen da, şo derece gymmatsyzlaşdyrylan diýelmi türkmençe. Hem diýsek bolýar. Aýtýaňyz. Adamlaryň mertebe diýilen bir zat bar, mertebesi. Yani bizim Türkmenistanymyz Arap imperiýasyny, Ors imperiýasyny başyndan geçiren, indi häzirem dowam edip dur. Musulman diýip kabul edilen, diniň bar ýerinde, umuman hemme ýerinde de diniň ýaýran ýerinde adamlaryň mertebesi ýokdur birinizden. İstedik wagty köwünne tegip bilýändirler. Hakyky dogry şo.
her tebesini depelap bilýändirler. Hatta biri birine göwünne deýändirler. Ne meselem o işlerine ýa-da bir işläp beren ýerlerinde de bolsa arkaýyn biri-birini aldap bilýändirler. Biri-birine bir yüzünü alıp goýurýan, erbet sözler aýdyp goýurýandyr. Heýle kadamam hiç zat soraýanam däldir. Näme üçin şey etdiň diýip. Bu sebäbi bizde mertebe diýilen bir zat ýok. Unutdurulan ýani. Mertebäni goramak diýilen zada aslynda ýok, sebäbi mertebe ýok özlerinde hiç kimde. Bunu ýok edipdirler. Demek Bütün ki halk boýunça. ýeňi şoňa sözüňem böldüm. Medeni gatnaşyk diýsek bolýarmy şoňa? Medeni gatnaşygy ýok. Hawa. Medeni gatnaşyk ýitirilen da şol olam ýöne erbetleri sözüňem böldüm başla. Erbetleri neme bolup galypdyr? Häsiýet bolup. Ol häzir ýörüýteler belki diýen däldir ýöne. Häsiýet bolup galypdyr şol. Şol medeni gatnaşyk ýok. Yani bir gowga har gelende şo nemesini aýdýar-da. Yani birinji aýtmalladyny iň soňuna çel içinde saklap gelýär, aýdyn okşony. Aýdy bilen o. Häsiýet bolup galypdyr. Ya içkili wagt aýdýar. İçkili wagty belki ýadyňyza düşýändir sizin. Mysal üçin ol mektepde onu utorşluk zat diýip bir çäreler bellenýär. Hawa. Şonda aýdýandyrlar bir içýärler, ýarym bilemok näçe içýärni, şo dili açylma derejesine gelýär bolan. Sen diýär maňa 8-nji klasda şey diýipdim diýär. 2 ýyl üstünden geçipdir, şoň içinde saklapdyr. Iň soňky nemesinde şoňa aýtjak bolýar da, medeni gatnaşyk diýenim şol wagty göni wagtynda gyzgyny bilen meselen çözmäň ýerine şonu içine atýar. Şoňa bir häsiýet getirilipdir da. Bizim halka umumy. Gullar var hani Muhammed'a. Gulun mertebesi hem ýok, haky hukukam ýokdur. Gul hiç bir zat talap edýän däldir. Aýdylany edýändir. Üstüne goýulan zat edýändir. Özünden pikirem aýtmalydyr, talabam etmelidir. Goram bolan däldir gulun nemesi. Bizde şo bar. Biz diňe ýaşaýarys. Ýani şu wagt Türkmenistanyň halky diýerler-de, o taý halk ýok, halk däl. Bir toprak var, toprağın üstünde de ýaşaýjy bar, ýaşaýanlar var. Bularam neme edilen ýani mertebesine degdirip ödem günnölük degilýär. Her gün adamlaryň nemesine ine zatlardan alyp göreliň maşgalanyň içinden. Maşgaladan ertirden başlaýandyrlar, biri-birine gaty sözler diýip göwnüne degici ene ata çağalaryna diýendirler, çağalar öz aralaryna diýendirler. Ya da gaýynlar gelinlerine, gelinler gaýyna şonu ýaly dawa gidýändir. Gidijek bir maşgalanyň içinde. O da her gün dowam edýär. Ýani güni şatlyk bil geçmeýärdi, begenşip, ýenetişip geçmeýär. Hatta goramaýarlaram, ýani sen maňa şey diýdin diýip mertebemde denemetdiň, peseltdiň ýa-da ne şu zatlara madyne biri maşina alan bolsa, maşina alýar. $3000 aldy diýeli, näçe aldyň diýip soraýan, alan $3000 alypdyr ekeni, 4,5 aldym diýär. Ýa-da köýnök alýar, eginä köýnögi. Näçe aldyň diýär, 50 manatlyk köýnög aýtýar, 60 manat, 70 manat aldım diýär. Şolar ýalaky derejede, ýani ýöne Allah görýärler. Ve bunu da soran adama maýdan okýar, heýle däl bu zat diýip. Ha şeýle mi diýär de gidýär. Bundan soň adaty bir näme geçip gidipdirdi bizim nämemiň içinde. Häsiýet bol. Guldan söz açıldı da şu wagt men aýtdym 2000 da aralykda berdi işläp gitdim. Ondan gene de hünärýe bardyk. İş güç meselesi. Ondan indi şäherde ýolun şäherinde oňmaň hyzmatyny jaýyn salan olar, suwar olar, skara şöýdip günelmada tegerlen turýarda. Ondan Ukrainlanka bardyk. Ukrainlanka bardyk.
işini etmeli da birinin sol ecesi var eken 80 yaştan geçen yaşlı dayda. Gurrun var adam bana nereden diyor Türk'te de 2 yıl işler geldi da attık. Orça gurrun var da. Adam yani dayda da yüzüme karap durdu da kıvatit kılan etsesi noktaydı. Benim hem şun böyleydi kadiyanda ha. Arın dişwa indi sonra bir krediyan olin men şovat katı cahile kenim şu cahila ondan artık söz deyip bolan okun diye nedende de var men şovat alıp bilecek mi onun men alıp bilecek sözüm var yankı üstancak söz ayttı da indi bir düşün otel indi näme yani kul hafiyete bizler kul kenek hakikaten şimdi şu kulçuluktan çıkacak kul. Yani uzun yan kayıttığında mertebe yok deyip kulda. Eceli görenini ezecek, elindeki nağını alacak. Önünden ne merak. Baslaşırağını görense çekinecek. Sonun el durmuş da ya şey dur ekeninde kul olsan. Katıgayı kırsalar sesin çıkarmalı değil, gücün etse onun elinden kanal olmalı. Şu vaxt var hani. Batı doğru. Havada şu vaxt yurtda. Kış başladı. Hava gat soğuk. Gazlar öçürüpdürler. Gaz yok şu an. Hemen öýdäkiler bilen zat etýän habarlaşýan näwon. Hava soğudy, gaz öçdi. Gaz yok. Toğam hayal. Bir zady işletseň, heýlek bir zady işläne göne adamlar seret üşärler, doňorlar üstüne galyň eşik geýerler, ýöne gidip talep etmeýärler. Şonu bolmasa gazla 4-nji ýerde diýäsler. Ýerimizden aşağı gazdan doly. Ýani kul bolar bilen Kıtaya gaz çekip bilýär, süýeni owan ýurdun içinde sala aymal adam ýaşaýar şu an. Kän adam däl. Bergi vermeseler gaz nemesini talep etmeliler aýeňiş. O tarapam mı? O tarapama onu ýöňem dogry. Ýöne seret ine kul lidiga. Kul talep etmek ukuýu ýokdur. Ukuýu kulu öwredilmeýär. Talep etmek ukuýu aslında ýok. Ýitirli. Şonuň üçin sorany oklar. Ine ýurdun şu wagt erwetligini, zatlygyny aýdýan däldirler. Seret şeýle bir zat var da ene sen ýa aýdyp duran meseleňizde şeýle örneme çykardym benim. Şu halkyň, türkmen halkynyň psihologiýasyny öwrenýän-de, onuň köp nimelerde, köp türkmenler bilen gurrundaşlyk bolup orta söz atýan bolan. Şo söz ýöne aýlanyp durýar. Ýani belli urna kotu baranok. Aýlanyp durýar diýänim sebäbini we näme üçin şolar ýalyklar bolýanynyň düýbüne bar bilen oklany. Bizem şu wagt şonu aýlak gidip oturýar, problemler gurlaşýar, ýöne problemler. Men aýdýan söhbet sözüňem bölýär başla. Aýlap şowurda gurlaşylýarnyň sebäbi ýanky biri çözmeli. Bizem şoňa etmeli ýa-da ýanky ýeňiş bilen merdanyň aýdanyna gelýär o kul düşünjesi. Men kul diýär, men kullugymy kabul etdim. Ben meselem bir çözmeli. Benim bana şert döredilse menem etjek diýär da ýa ýene birine garaşýa meselesi çözülmeli. Olam ondan soň öz üstüne düşen ene sen şunu iş etmeli diýip ona buyruk berilmeli, şonu etmeli. Men sözüm böldüm başla. Şu taýda goşdum diňe. Ya o şol ýar, bir ýerde çözmesine nime diýerler? Çözgüdem näme kibdir görýärler? Elbetde şu wagt gün ýüzüne çykyp ýören Gurban berdim Muhammed we onuň oğlundan görýärler. Aýyna şolar şey edip görýärler, näme edip gör. Dogry olaram bolup biler ýöne. Şunu halk derejesinde gurrungy edilmese, halk derejesinde şu zatlar agda alınmasa, ýani sözü agda alınmasa diýänim. Geplenilmese şu zatlaryň üstüne gurrundaşlyk edilmese şular ýaly bolýar. Halk habardar, ýani sen bizim bilmeýän zadymyzdan bilýärler halk ýöne şu gurruna çykaran oklar, gün ýüzüne çykaran oklar. Gurruny neden oklar? Ine aýdýany da bizim şu halkyň gurruny edip dursa, öz aramyzda gurruny bolsa. Öz aramyzda şu halkyň gurruny edýär. Adatlar tasaplandyklary üçin. Adatlar tasaplaýarlar. Hawa ine sen diýäňe gaz diýen ýok diýen we hayal togam şonýalar. Tok kışda gaz etmelçiligi bolýar, Tomusda da tok yetmelçiligi bolýar. Türkmenistanyň ýagdaýy. Sebäbi kışda gaz ýakýarlar, Tomusda da kansener ulanýarlar. Kansenere mişledi bilenok. Indi şeýle bir zat bar. Media çyksa, şu ýerde gaz hayal eken we hayallygynam şikaýet edip
medya bağ bolsa, azat erkin işleyen medyalar bağ bolsa, halk köpçülüğüne yetirilse şu zatlar medyanın üstü bilen. Ya medya bolmasın, okey, açık bir neme bolsun. İnternet açıklığı olup, şu internetin üstünde de şular ýaly kanal açıp, kanalların üstünde şu zatlar problemler gurrun edilip başlanylsa ve Telegram habar kanalları ýaly habar kanallara aýtmaýyn näni. Diýjek bolýarym, halk görüp şu zatlary öwrenşmek bilen bolýar bilýän. Gözi öwrenşip başlaýar, ne şu wagtda öwrenşikler ýaly, ne şu zatlar bolmasa adat zat mykady kabul edip öwrenşýärler. Edil şon ýalygam halk öwrenşip başlaýar problemleri. Açığa çıkıp şular ýa şikayetçi bolup nemet başlasalar. Halkyň eline bolmaly kontrol diýjek bolýanym. Ýöne şonu alýarlar. Yani ýurda gitmejek bolýanlyklaryň sebäbi şol. Şonu alýuňy alýarlar. Gataýlgan şäherде alýarlar kemini. Oňa näile dowalýarlar diýsene söhbet. Ben bir neme okudum şu wagt. Ýazaryň ady düşenok. Ýadyma düşenok ady. Bir kitapda okudum. Yine sağçılar, solçular zatlar diýilýär. Meselen diýeli bizim şu wagtdaky ýurdumyzda Tarapdaky, çep tarapdaky. Hawa mesela şu wagt oturan bir sistema bar Türkmenistanda ve olaryň bir neme pikiri bar, ideologiýasy, öz ýolu bar. Ve şo ýola ters gelýän pikirler aýdylsa, yani şo ýola, şolaryň ýöreýän ýoluna gawat gelmeýän pikirler aýdylsa ýa-da gawat gelmeýän adamlar çyksa, bularyň aýdýan pikirlerini ýalňyş hasap edýärler. Ýalňyş hasap etmeklik bilenem galman, hop hasap edýärler, özlerini hoply hasap edýär, soňam ortadan aýyryp başlaýarlar şolary. Bularyň edýän zat şol, ýani bizde açyklyk ýokdur. Meselem her türlü zatlar ortaga çıkıp pikirler aýdylyp biliner, dogry dämi? Adam ösmesi üçin ilki bilen pikirlerin ortaga atylmasy gerekdi. Her türlü pikirlerin, garşy pikirlerin hem seni tasdiklamaýanlaryň aýtmagy gerek pikirleri. Emma bizdäki sistemanyň ýasalyşy şeýle, ideologiýasy. Diňe öz pikiri ve ona garşy gelýän ýa-da şonu goldamayan pikirler ortaga çykan wagty bunu ýalňyş hasaplaýarlar, üstüne de hoply hasap edýärler, özlerine soňam olar ýok edýärler. Onsoň ösmeýär. Aslan dini bar ýurtlarda umuman şeýle zatlar bolýandyr. Sebäbi hemmeti garypdyr, ösýän däldir, bilim hiç bir zat ýokdur. Şoň üçin ýaly özlerini kabul etmeýän birler çyksa, şonu ýalňyş diýip ortadan aýrýarlar. Ýeňiş bu taýda şuňar bir zat bar, şol ýa-ni tok meselesi, gaz meselesi gurrun edildi. Şol togu gazam ýene şo ýanky nemes mesele ýüze çykyp durdy. Şo gulçylyk meselesi häzir agdydy. Şona bir getirip bermeli diýärdi. Men häzir ullukan bir etrap diýeli. O etrap tözi yerinde däl ýöne. Düşünmek üçin ýa gözüňe ötürmek üçin şu etrapdan alaly. Şo bir ullukan etrapda. Şol etrap bir yerlerden buyruk almasa, şo taýdaky oturan ýaşaýjylara gadan berip bilenok, togan berip bilenok. Şo düşünjäni birinji bilen şo düşünjeden syrylmaly. Ol merkez kim o taýda biri buyruk bermeli, şolara gaz berin, tok berin. Ondan soň biz olara berip bilýäs diýen düşünje şo ýene bugünkü meselemiz biraz ýanky näme üstüne gitdi, biraz gulçylygyň üstüne ýöne. Şol ýene şo düşünje bar ýa-da näme mysal getirjek, bir gysgaçyk mysal. Ýurduň daşyna çykypdyr. Ýöne şo ýurduň daşynda imo, Telegram diye, WhatsApp diye, ya Viber diye bir topar sosyal medya habarlaşma nemeler var, Skype diye ýöne. Intam şu imoň içinde gelip görenler var da. Yani şu taýda şu Türkmenistanyň içinde ýurdun daşy bilen habarlaşma üçin ýeketek habarlaşylýan medya, sosyal medya neme? Imo.
Biz häzir bizim näçe araçagymyz bar? Men az Açık- wagtyňyzy alaýyn ýöne şutak bir goşaýyn şonu. Näçe araçagymyz bar? Özbegistan, Kazakystan, Azerbaýjan, Owganistan, Eýran. Şularyň hemmesinde ýanky gurrun diýen nemelerimiz, sosial media ulgamlarymyz işläp dur hemmesinde. Yeketek Türkmenistanyň içinde şu işler ok. Yani bu taýdaýam bir ýyla ýörüýt edilýäni orta açykya ol aýry bir mesele. Bolýa onu ýörüýte birler edýär-de. Ýöne häzir sen ýurdun daşynda berip gördüň. Eliň aşagynda da hemme mümkinçilikler bar. YouTube, Facebook, Twitter, ýanky Viber, WhatsApp hemme mümkinçilikler bar ýöne şonuň hiç birini ulanmak düşünjesi ýok. Ýene şu imoda otyrda. Ana şo düşünje ýanky halky merdanyň aýdanyna gelýär şo. Kulçuluk diýer, ana şo ad üstünde kul diýer. Indi menem käýärym özüm aýdýan da bir aýnaň onu geçip seredip gördüýän, o sapara aýtsa bir ýere. Aýnaň onu geçip bir gözüňi seredip gör, gözüňiz ýanýarmy diýer. Şoň ýaly şol seredip görýäňde şol eýam sen özüňi birinji bilen bärde değerlendirmeli bolýan, baha bermeli bolýan özüňe. Men gulmy ýa-da bu dünýäň içinde näçe mümkinçilikler açylypdyr. Ýöne men ýurdun daşynda bolsam näçe kilometr, 3000 kilometr, 5000, 10000 kilometr ýurdun dünýäň başga bir ýerinde geçipdir. Öýümden, hojalygymdan, çagalarymdan, başgalarymdan, watanymdan, ýurdumdan muny köpeldi bermeli. Göbek gawunymyň daman ýerinden uzaklykda gezip görnýär şoň içindäki urnalan bir ýörüýte urnalan bir neme içinde ýaşaýan. Şonça uzaklykda gezip. Başga ýok da onun. O beýninde durýar ol. Özüni fark etmek, Türkleriň özüni fark etmek diýilen nemesi bar. Özüni tanymak. Terwet düşünje. Ondan şoň bilen pikirlenmek ana şol halky ýanky gaz, suw, tok meselesine ýene aýlanyp gelýär. Şo birler bir de şol iş edip bermeli. Yani özündäki şo iş öndürüp bilme, özündäki mesele çözüp bilme potensiýaly ýitirilen däl. Ýitirilmedik, dur ol, hiç giden ok, ýöne unutturlan, ýadyndan çykarlan. Şoda. Senem şonu edip bilýän, sen isleseň diýip şoňa bir bu neçeli aýdylmadyk da. Şol häzir bizim nememiz bolup durda bir tak kesel bir beynimizde oturan kesel bolup durda. Neme bolýar adam kommada? Başga bir ýurtda, ýabançy bir ýurtda öz ýurdundan has rahat ýaşaýan, öz ýurdundakydan has gowy şertlerde zatlar ulanýan, ýaşap bilýän, bulgadan bilýän. Gaterwet zata. Seniň bir ýurdun we insan üçin iň rahat yer öz ýurdy, öz öýü bolmaly aslında. Öz ýurdy, ýani öz watandaşlaryň arasynda gezende insan üçin iň rahat yer. Göwnüň madama isläp durýan yer şo bolmaly. Ýöne bizi gaçyp çyksalar kaýl bolýarlar adamlar. Yani yabancı bir ýurtda has gowy ýaşajakdyklaryny bilýärler-de. Bu ýagdaýa Gaterwet bir şekilde gelipdir biz. Öden fark etmän gelipdir-de. Halk ýuwaş-ýuwaşdan özleri isler ýaly gedipdirler. Hemem gün ölügen gorkup geder ýaly gedipdirler ýurdun içinde. Gorkman gezýän bir adam ýok içeride. Şo ýanky mesele bar. Diýeniş, men bölýän başla ýene oraya. Şo taýda şol eýam sen oňarmaýan bu işi diýär-de. Sen diýe sana diýe mümkinçilik döredip bermesek diýe sen öz günüňe hem ýaşap bilmeýän diýip şol öz haýsam Türkmenistan ýurtdaşynyň islese artykmasy bilen edip biljek zadyny eýam şoň özüne unutturlan. Sen edip bilmeýän diýär-de. Bir ýyly şo ýanky kul psihologiýasyna gelýär ýene de. Şoňa getirilen da islese artykmasy bilen edýär. Eliniň aşagynda hemme mümkinçilikler bar. Ýöne şoňa unutturlan. Yani gysgaçyk. Neme
Näme da? Indi yan kaydanymyz bar. Mertebe diýip bir zat da ahlak we ýurtdaşyna çykdyň, näçe wagt işlejek. Onuň bir jogapkärçilik, bir wyjdanyň çeýne diýum diýora. Şoňky ýaly sen öz ýurdunda adam bolmasaň, ýani özüň mertebäň, şahsiýetiň dikelmese, başga ýurtlarda sen ýanky näme ak dikeni ala, sen pulun bolsun, çaýyň bolsun, ulugyň, işiň bolsun, sen bir köküň ýokda, köküň ýok. Onuň ýanky gul häsiýetini, ýani günde gorkudýarlar diýip atýar ýeňi storun şonam indi jahil halka şöyle düşünje berýärler da imo seret gör, TikTok seret, YouTube dan ene TikTok'tan köplençine yurttaşyndakylara niýetlenýär da şu taýda nemeler. Imo ýurt için niýetlenýär. Kuwat Muhammedow diýýär şoňa meňde şol nemeler. Ýaşaýjylar goşgaýdyr da men diýär hemme şäne diýär pullu bolmak Allah tarapyndan berilen däldir diýär. Fukara bolsamam diýär, garybam bolsamam diýär, men görik däl diýär, näme görükçilik etjek gel şol pullar diýär, öz halal rahmetim bilen yiyjek zat diýip agyna salyp berýär da näme pikirlenjek düşünjesini. Sen şu pullu bolup kim başda şu wagt biz ýurdumyzda kuklalar we pullular. Dogrymy şolara indi şolara garşy ayak kaldırma diýär da. Öz halal rahmet tapanjaň ýerde gez diýär. Indi şu söz ağzından ýan kuwadyň ağzından bir söz çykypdy, ýöne jahylyň beýnisine girende başga söz bolup girip durdy. Şükür sabır da. Owa şükür sabır. Oňa ol nerede bir kirli Araplar biziň başymyza öwlatmyşyn, ýani türkmenden beýikmişin olar. Türkmenler arasyndaky öwlatlar, türkmende öwlat barmy? Öwlat diýmek ýani dowamy diýmek da. Araba olan bary. Muhammed'in nemesi, Ali'nin nemesi, bize gelince Ali ile Muhammed'den lat galan o. Nereden ötadi bizde aktıklar, olan, yenesi olan. Götü pohlu burgeden arağı etrolar şalara Kur'an'ı öğret, şükür etmeni öğretti, şolara da uğlattı. Birbirine işanaka deyip bular. Sonun alda. YouTube'da da pohlu gırrınlar edotiyler. Bir sen planını gezýärmidin? Ya sen oňa nemesine ýoldaşyna seretdiň mi? Dip şol köpürjüklere de näme öwredi olarda. Şol normalny şol ahlak siziň ahlakyňyz, siz şunuň ýaly boluň diýär. Goňşyň kabardyňmy ýa dostun kabardyňmy şoň aýalyna seret diýär. Bu normaldyr diýär. Ol näme? Olja hokmunda seret diýär da. Arap düşünce şonu öwrüp berýär da, ýani beýnisini alyp berýär da. Şonuň ýaly näme pes derejan ahlak diýip näme normallaşdyrýarlar da. Sen öýüňe de adam getiresiň gelen o, özüň barsaňam on gelini gyýyna seredesiň gelipdi. Şonuň ýaly düşünjeni oturdylar da jahilda. Ýoksa mäzir şu adyna problem var. Birgiden sifilisli 90% sifilis mentler biziň gelinlemi, gyýdylamy bile gezişip öyle. Edilmeň öýümde şol häsiýet ýok bolsa, meniň garyndaşymda var, dogonumda var, meniň ganym ol, dogrymy? Çay kap dura ol meni. Meniň ganym poklatdy şol. Pok getirýär men ganyma. Meniň asyl ganym bolar, Türk asyl ganym diýär. Ana şonu pokum çykaryp getirýär, arabam bar oň içinde. Orsam bar oň içinde, kürtem bar oň içinde. Gaş gidip oty. Ýani ýaly soňra Allah'dan geldi zat. Bir kinony bir gede gördüm, näme diýär? Gök boýraýynyň aýdymy diýär. Gowa adam beripdirler oňa. Bir fin etdim men muňa. Oňa depter açdymda şunuň nigde anormal häsiýetler, ýani ahlakdan çykan düşünjeler diýip ýazdım. Bolyn 40 geçti. Men indi professional ýok mende megisleýän da, ýani men ýani kritik diýär, kino kritik.
näme beriljekdi. Men professional kinokritik däl ýöne men şu taýda 40-dan gowrak ýalňyş gördüm. Onuň Allah bilen ykwalam harna salyp beripdirler da ýani orslar senka gelmesi şol ýazylypdyr sen şonuň gulu bolmaly. Sen gelniň ýygyny toklamaly olar, sen ganyň asyl ganyň zaýlanmaly. Kail bol diýär. Mana YouTube'larda çıkışlarda sine doňor esanda komment ýazarlar. Ay gel bolany geçti hata edin diyor. Yankı kinodaky ykbal diýilen neme bardyr? Takdir diýenleri. Ana sosyal diýdir o şoňa. Sosyal şoňa şonuň ýaly komment ýazdyr. Kail bolun diyor. Ol haçan açyla ilk manda bolup geljek. Garaz diýjek bolýan sözüň gyska ýeri halk, türkmen halkynyň üstünde oýnap bilýän oýunlaryny oýnaýarlar da häzirki wagtda. Halkam düşünmezlige salyp ýa halk düşünenok diýip beter edýärlermi? Bu halkam düşünýärdi ýaman kümsüklik roluny ýerine ýetirýärlermi? Ay garaz diýindir bu halk intäm oýnarlar üstünde. Ýa-da gaýtýar, oho, ne şeýle. Bularyň anaýan dinlere sadagan giden dinler. Hiç el dinler, anaýan dinler. Şular ýalyk diýip ýanky hakykaty kabul etdirme nemesi gaty uzakda galanlar, has uzakda galan bu halkyň üstünde nemesinde, anynda. Ýanky imany yurtdaşyna çykan bolan diýerler imany. WhatsApp var. Ya WhatsApp imodan başga Skype, Facebook, her hil nemeler, Telegram, yüzlerce nemeler var, platformalar var ya prilajenyalar var. Şonu ulanmanın nemeden oklar, dini imo ulanyalar yurttaşına çıktı da. Ya Türkmenistan'ın içinde de dini imo. Diyecek olyanın bunu bilýärler, bilip edýärler ne. Halkı şu derece getirmek için etýärler da, şunu diyecek olyanım. Bilýärler, kontrol edip oturýarlar. Ha, halk gelipdir diýmek. Aşama edýär da, etap edýär. Halk bu derece gelenden sonra başka etap ulanır. Başka bir basınçaga geçeli. Has ýokury kallar. Polny gariplaşdyrmaly. Polny gariplaşdyranlardan soňra ýoşluk bilen dini sok başlamaly orta. O dini sok başlanandan soň çäresi çykgynsyz galan halk hiç ilni burada neme diýär, çykgynsyz çäresi galan halk kime sığınjak bilmän Allah Hudaýa sığınýar. Ondan Allah kömek ederim diýen şol nemeni propagandany, din propagandasyny, din siýasatyny oýnaýarlar, oýnap bildiňden. Bu söhbet indi ojanyň doktoryny häzir misal üçin Nuriş Kamranik dodu var, ol bir şöyle bokslaşýar, urýan ýerini ütgedi ur diýe. Şo taýda hyýaly, misal üçin bizler häzir şo bir ýerden udar urugy ip dursa ýöne şo bir ýerden bir gedege ýersin, iki gedege ýersin, ýaş gedege ýersin, ýa pikirlenip başlamaly. Bu ýerde ýanky gurrun edilýän imam içindäki raýatlar diýeli, misal üçin olan ýagdaý düşünükli ýöne düşünýän bir gatlak bar. Häzir bärde ýene ýanky sapara bir sözüni misal getirmeli bolýar, ýorgunyň aşagynda oturanlar diýär. Ýorgunyň aşagyndan seslenýänler bolýar. Sen mesela düşünýän ýöne men düşündüm diýär. Indi bir diýär halkam bir düşünüp ayağa galsa diýär da sen kim onda? Sen halkdan dämi özüň ýorgunyň aşagynda oturýarsyň, aýratyn bir näme diýelim, bir aýratyn bir hasaplaýan. Şol bizlerim halkyna. Biz häzir 4 sany ýylda şol otur, ýani biz halk diýip aýdykda bir gurrun döşüklemedi. Halkdan bir hökümde gurrun edýär. Şol umumy halkyň arasynda şol her kim bir-birinden garaşmaly däldirim ýanky iň bolmanda düşünýän bir gatlak bar, şo düşünýän gatlak birinji bilen hereket etmeli. Ýanky bir hereket garaşýan halkam şol bir zatlar görüp, bir zatlar eşitip şoň esasynda hereketlenip başlaýar. Şoňa düşünmelik diýär. O Muhammed'in açık olduğunu neme diyor da
bildiren adam, düşündüren adam şonu yüze çıkarmalı diyor. Köpçülüğe yetirmeli diyor. Ondan bir köpçülük da biri geplemen vasar o, biri hareket etmen vasar o, biri plan düzmen vasar o. Yani şu tayda bir neme cemiyet türedi da. Yaşayıcılardan cemiyet türedi. Ondan barın yurtta solongan ki toplansan. Hakyky özbaşlyk bu cemiyetler ýa-da. O özüňden bilip men näme basaron? Men geplep basaron. Men kitap yazon. Men hareket edip bilon. Haýsym ben tün kellesini ýarmal diyor Kavi Saýda. Hani men diyor. Ýöne näle etmeli? Sen aýdyp berme planyn diz diyor. Ana sen her kim olsaň her ýerden ýüşmeli daýanken yani niyetini ýurda köpçülik üçin yurttaşlar üçin düzetmek niyetinde olsa ortaya çıkmalı da sen. Men sen ataňda bardım diýmeli däl sen men gapdalma gelmeli. Başardyr onda adyň bilen ýanma gelmeli. O neme merdan iki sözcük goşaýyn şol nemeden asmandan wahy garaşman der. Asmandan bir ýerlerden senem hareket etip bir habar garaşýan ýaly da bir men şonu çek bolýar. O şun TikTok'a yani Araplan yerine kirli Araplar bir öp yaptır da Türkmenden beyge dikkat kadaşalar. Men yerli halka ne yapçın o nirin Arabi olma terektaki Arap menden beyik olmalı. Benim ağır güzel komentlerini yerine yazdım. Koyuptur komentini. Gayrat olsa senin yalnız ya bir özün ifade etti ya yazmalı eken iyidine sen yalnız yazyan ben aydayanım doğru deyip. Yok şu milletin beynetine ne edecek? Yani kaydam zadım ýaly da yani öz pikirine ýalňyş gelýän zady ýalňyş hasap edýär hem hoplu hasap edýär zady edýär gönümün aýry ýaşady ortalykda özüm bir giň bir zat olanlar bize gorku siýasat alınıp barylýar Türkmenistanda gorku baskı siýasaty hiç üzülýär däldir ýöne adamlar bu gurrun neden oklar şonun alınıp barylýandygyny ýaşap görler yani gelip son arada pikir etdim neme gördüm da bu Telegram kanalda bu zatlan gidýän nemesi var da urşun gidýän videolar var. Bir video goýupdurlar şo taýdyn eskerleri ýokardan neme drone taşlap eskerler parça bolýar da on ilginç bir zat. Ýöne buňa saat goýupdurlar bir hili şad ýalja bir saat gözüňe ýanky neme görnen ok erwet bolup görnen ok ýani saatyň nemesi bilen täsiri bilen şad ýan bir saat goýupdurlar gapdanna. Emma şonu şo videony hakyky öz sesi bilen goýsaň adam vaat etmeýär ýani erwet täsirlenir. Ýani şo nemäň sesi bilen adamyň öz sesi bilen goýsaň da indi bizde de nähili gorku siýasaty şu aýdym saatlar bar ýurtdaky. Aýdym saatyň gapdary bilen berýärler bu gorku siýasatyny. Sürekli aýdym saat bilen bile berilen soň ýar gorku ýar aýdym şeýle bikisini garyp berýärler. Soň adamlar öwrenişýär bu zady. Gitdigiçe ýani erwet bir zat däl ýala ketip kabul etip başlaýarlar bunu. Ýöne buňa nemesini ýurduň daşyna çykýarlar. Yurt daşyna çykanlaryndan soňra mene de şo täsiriň içinde gedýärler köpüsi. Gaty ütdöşüp geň bir zat ýani oýnaýan nemeler. Aýdym sabiyle bile vermeklik ütdöşüp bir zat. Mesela maglumatyň yetiriliş düzgünlüğü da özüne görä getiriş düzgünlüğü var. Indi seret bir de köp zat mys bilen da bazardaky ýumşak söz aýdan zenallar bilýärmisin, görüpmisin, şolaň üstünden dip. Mahkemeniň edýän hereketi de ýönünde kawatyna çağalaňy gije çykarmaň 9dan soň meýdan törekdir. Ya şagalyýarmyşyn, çağalaňy gidilen özüňem çykmaň, ya iki tane adam öldürýärmyşyn. Şonuň ýaly dolar da heret suratlar goýup indi men aýdan mys nemesi tabylam meni halkyň içine ýaramal informasiýa da bir ýerinden
O da badal ise diýerler paylaşýarlar. Indi näme üçin şo zat ba bolsa ýurdun içinde? Näme üçin şonu özüň döwlet diýip oturan TV ve radio nemeler var ha? Gurumalar. Näme üçin şolar beren ok? Näme üçin şo görülen bolsa näme üçin şonu neme etmendir? Ýok edilmendir şo şagallar ýa iki tane adam. Bilýärler şo iki tane adam öldürýärmişin gejede okudan soň hanol iki adam tutulan ok bu neçelle. Kamera düşüpdirler iki tane adam. Jaýa girjek bolupdy. Näme üçin şonu nemeden oklar? Şo mış yal neme yaramaz informasiýanam şolar mışdan neme diýerler da. Yalan informasiýana mışdan näre diýerler. Televizorda aýsyn ýa radioda iki tane adamyň aýlanyp bir gözläp görşolar ýa mana tutor, ana tutor. Olar lente kesýärler Serdara. El gaýçyly köçeme köçe aýlanýarlar, lente kesýärler. Anekdot bardy bilýärmi? Bir nemede Dubaýa giden oglanlar soraýarmış da öz aralarynda diýär, şu nemäni Kurwan ulyny prezident etip koýsaň nähil orkaşy Dubaýa dik bol bir aýtýar. Näme derejäň el gaýçyly aýlanar ýörer de lente kesjek bolup uzaklygyny diýär zaýkanna. Şol ýaly bizikler el gaýçyly aýlanyp berler, başga bir iş eden oklar bar bilýän zatlary. Şe Lente kesmek. neme sayı devradi men sayıdan sonra mene şokorat şowuna gelýär da. Onun neme halkyna gurwanlyk, İslam dinine gurwanlyk, bamyşyn din gurwanlyk edolar üçin. Şimdi şoňa her kim degenip bar o ay ertesi eskrat gejek, kowşaljak, köýne aljak indi çağalar, ullar, kiçiler gezmeler bu saatlanmaly 3 gün. Şonda da saatlygyny şolar ýüze çykarmasyn, özüň adam hökmünde duýmasyn diýip ene ýöletende gurrun estolar marda şeytana meňdes ýokarda adam aşağı geçinken meňdes zat döräpdir diýär. Häzir bolun çykmaň diýär. Onuň marabar bolýan. O marabar ýöletende döräpdir diýär. Şonuň ýaldat gezmäň diýär häzir. Görem bilen edýän oýunda. Şo halky gorkup döwler. Her gurwanlyk daýra ýa-da şomışmyş. Çağalayan döräpdir, çağalar çykmasyn. Şo adam şekilli gelmesin diýär, şo ýylda bir gede bayramlyk şonam adam bolmaz, özüň adam hökmünde duýmasyn, ýagny gul emes bar, gulun nähil diýen derejesi şondan çykmasyn diýär halka. Halka ýöne onu soran okdy. Ýani şo çynmy ýalanmy diýem soran okdy. Awa, olma. Ýa-ni söhbet nemäni aýdyp geçdi häli başda ondan geçdikde salgyt diýip agdak geçdi-de. Şu salgytyň bir zerur zatlaryň biri de näme üçin adamlar salgyt tölese sonra talap et başlaýarlar. Ya meselem tok hayal, gar hayal, ine ýollar palçykdyr, geder ýalak däl. Ya da okullar gowy däl, sapaklar muda kolýany üçin ýani. Egerde adam hak töleýän bolsady sorardy. Ýani şonuň üçin bir tarapdan gul, bir tarapdan hem salgyt alanoklar bu gullardan. Ýöne salgyt almasalar başly-başyna sypdyryp goýberipdirler. Nähil ýaşasaňyz şey diýip ýaşar. Näme var? Merkezesine hususi kurslar vardır ne başken ya daýry kurslar var. Şoň pul töleýän ýalarym näme öwredýärler saňa? Ha bilim berýärler. Bilim berýärler. Aýony o bilimleriň goşadyr, näme içindäki bilimler internet ýapyp goýsa o ýerde bilim ýoklugy bolýar. Yo Bilim däldir o, ilmdir o. Ilm berjek bolýar. Alymam däl, zatda Serdara. Ine her nähil bolanyda tölegli ku bolanydan şo bir sirýadaň içinde ýetişýärdi. Onsoň o siýasat gidip dura o taýda. Sen olaryň näme diýen wagtyny çykyp bilmeýärler. Başga hil. Ha, öwredip bilerler meselem matematikany öwredip bilerler, fizikany, ingilis dilini, ýene bir bilim diňe aýratyn diňe özüni öwredip bilerler şonu. Şo näme ýeri bar da ýeňişine. Mene mara oşulaýyn. Ýanky türklarda näme diýilýär, bireýsellik diýilýär.
Türkmençe hem ben düşünşmädir öz başlyklyk duýgusy diýär sebäbi bir tane bir ýene owadan mysal alýar sebäbi Türkmenistanyň esasy özüni owada şäherlerem bar elbetde ýöne has köpçülikli has köp derejede owa bar. Bir owaň içinde aýdaly adam sany boýunça aýdaly 1000 adam ýaşaýan bolsa, olaň hemmesiniň öz başak düşünjesi bar, öz pikiri bar. Ony öz dostlarymyň arasy bolsun, klassdaşlar diýilýär, ýa-da doganlaryndaş diýilýär. Şolaň arasynda da üns bersek görnýär ol. Ol sen köpçüliklerin bir pikiri bar ýöne ondan da saram öz başak her kimiň bir pikiri bar da. Şol her kim öz başlyklyk pikirini eýe çykyp öz başlak pikirine eýe çykyp şonu nähil diýen şo tarapda ýöremedigiçe olayam ikinji planda galýar, üstü basylyp galýar. Şonuň üçin şo duýgu ortaga çykan o. Aslynda owada mysal üçin käwir ýaşullar bardyr. Hem owada da bar men pikirimçe. Ýanky döwründe içipdir, her hili bir nemeçilik bolsa, hani köpçülik tarapyndan ýazgarylýan bir hereketler bolsa, şolar edipdir, tamam. Kellesine bir telpek geyipdir, sakal goýberipdir. Indi şoňa düşünje bar da her kim aýdýar, biz ýaşlymyz şu diýär. Näme diýse şoň diýen bilen ýöremeli biz diýip düşünje bar ýöne. O düşünje öňe çykyp duran düşünje. Oň arkasynda aşagynda ýatan düşünje bar sen diýe. Bugün alkaçdyň köçede ýygyp beren diýe adam bolduňmy diýip haýsy bir ýerini demezsek, şu taýdaky bir kişiniň düşünjesini öňe çykarsak, ýa-da şu düşünjesini aýdy bilse, şol adam öňe çykmaýar. Hem şu taýda ýa-da bireysellik, öz başlak pikirlenmek duýgusy çykýar-da orta. Ana şol ýene de şol owany bir döwlet derejesine çelni ululdanmazda şo taýda şo ýanky düşünje bar. Sen öň kimdiň-de häzir kim bolduň? Şo düşünjäni hökmany suratda bizler ýa-da halk umumyň aýdanda ýetirip durmalylar. Şo taýda öňe bir alkaş ekeni köçede ýanky bir şey aýlanyp duran hiç bir şo taýda ýaşaýjylaryň gözünde bir ummaty ýok. Şo derece pes bir adam. Bunem sakal beripdir. Näme üçin towa gitmişim, oň towa bilýär, näil towa dende. Şo derece gelipdir, indi şonu näme üçin şol towa eden üçin şonuň aýdan sözüne kulak asmalymyş, ýa-da aýdan sözüni kabul etmelimişin. Buňa zat ýok asliyetinde.